46-njy jelese Dersi Fykh Müýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Namazyň sünnetlerinden üçlenji jelese 26-njysyna bardyk. Inki derhal sejde enguştan her do paýy ruýy bi suýy gyble başa. Sejde edeňde indi göze Sežde etýäň-de, seždede ýatykaň. Barmajyklarynyň uç sadyny goýup sežde etýär-de, bilýäňmi? Ho, farzy bitip dur. Emma şony dogry sünnet etjek bolsaň näme etmeli? Barmagyň uçlary bar-da, şu barmaklaryň bar-da, bilýäňmi? Şu barmaklaryňy şeýle ýere basyp, şu barmaklaryň näme, ujuny gybla garşy dolamaklyk gerek. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bir bolýar sežde etýär, şeýle bolýar ine. Aýagyny uçdan şeýle ýerde goýýar. Eger juda etsek onda namazynda muşkil tapylýar bilýärsiňmi? Emma näme etdi? Juda edenak. Ýa şu uçdan sejde etýär. Tamam namaz dogry farzy bitigli. Emma sünnet etjek bolsa şu barmaklaryny şeýleje edip, barmaklaryny gybla garşy malahym bakdyrmaklyk gerek. Şo suratynda şu-da sünnetleň biri. Ýigrimi ýedinjisi näme? Der sejde haddagal üç tarap Sübhan Rabbiyel A'la diýmek. Ön Sübhan Rabbiyel Azim ýalak, adajygy sejdede näme? Üç tarap Sübhan Rabbiyel A'la diýmeli. Sejdede niräňi gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeli, ýatan ýeriňde. Şu zadyň hiç bir bihikmet däl. Şuň her gaýsynda aňyrda sünnetden zatdan delil bar. We şo zatlary etmeklikde seň namazyň kamyl bolýar, hawasyň zadynda-da pert bolmasyna sebäp bolýar. 28-nji näme? Beraý berdaşdan ser sejde tekbir be goýar. Sen sejden gaşyň şey başyň galdyrýan Allahu ekber diýip oturmaly. Ýa ýene sejde etjek bol ýene Allahu ekber diýmeli. 29-njy näme? Indi sejdäni tökedipdirsiň, göýüňe galjak bolýarsyň. Ozam sen şonda ikilen sejdesi göýüňe galyp gelýärkäň, oturmanjak şo durşuna eliňden zadyndan kömek almanjak göýüňe galmaklyk bu-da sünnetiň biri. Inki bedun nişesten Be bedune tekýe daden do desti hyş be zemin ez sejde berhizid. Elinden zadyndan kömek almanjak, şu durşuna sapjak göwün almaklyk, bu-da sünnetiň biri, meger bir suratda ki oňa ozur bolsa bilýäň. Eli agyrýa, o näme, aýagy agyrýa, böwri agyrýa, ýaşuly. Ýa ýaşuly bolmanda bilen bir adam eline daýanyp-da, Galany bilen namazy näme? Namaz dogry elbetde näme? Sünneti terk edipdir şony atly suratynda namazy kamyl boljak däl. Otuzynjysy näme? Inki her du desse hyşlar der beýne du sejde ber her durany hyş bene her. Ettehiýatda näme bolup oturýarsyň? Sejdä gitýärsiň, öwrülip gelip Allahu ekber oturaňda ýene-de eýni şol ettehiýatda oturyşyň ýalak näme etmek gerek? Iki elliň, butlaň üstünde bolmaklyk gerek. Şo suratynda. 30 birlenjisi näme? Inki der halty nişesten der kady Ebel Bakir paýy çepeşra ferş nemude, paýy rastyşra istat kılar. Sag aýagyň şeýle dikmeli, barmagyň näme ujy gybla garşy bolmaly. Başarsaň ol aýagyň üstündeki oturýarsyň. Ol aýagyňda başarsaň eteginden barmaklaryň näme gybla garşy hattel imkan dolamaklyk bu-da şol juzwy mustahapbatdan. 32-lenjisi näme? Bärden görýärsiň mysal Aýagym agyrýar, bir zat diýýär, öwrenişmeli-dä şoňa. Oglanlary kiçilikden şoňa öwrenişdirmeklik gerek. Bu Serbazda ýadymda bir ermeni biziň şo tada hem hytmatymyzdy. O Hudaýyň bendesi ömür saýa sendeliň üstünde oturyp nahar iýipdir. Indi o tada sen ýerde oturmaly ýeriň bolýar, bir o zat sen bişin paşa gitmeli ýeriň bolýar. Kelapar ýöremeli wagtyň bolýar. O-da äsden bu zatlary görmedik ha. Topragyň başynda-da bar ahym, şo bir aýagyny ýygnap bir oturyp başarmady pahyr. Şo ýani barahyn beter bir kynçylyk näme ömür saýy şo oturmapdyr. Oň şo oglanlary kiçjikdiginden şo aýagynda adyny dikeldipjik oglanlara namazy jaýly okymaklygy öwretmeli. 32-lenjisi näme? Ba anguşti musabbaha der teşahhud işare kunet. Şuňa wede şu wagtda türkmenleň arasynda bardyr. Şuňa sebbaba diýipdirler. Sep diýerler sewmeklige diýdi. Şeýtýän-de türkmenler bilýäň. Şu barmak ulalýar-da sebäplerinde görerin sen gözüň çykararyn diýýär türkmen bilýäň. Şonam şerigat taýdan Nebi Aleyhisselam şoňa musabbeha goýupdyr-da. Tesbih aýdylýan bolupdyr soňramyş. Sögmeklikden gowy zat däl. Şuny tesbih aýtýan bolupdyr. Onam şu taýda änguşty musabbeha diýýäni şu ikilenji barmaga diýýärler. Teşehhüde eşare etmeklik, ýani der hengam goftan la ilahe bulan nemude illallah etek gysyrmaly. Indi bolsa şuň Türkmenistanda olakam bir gürrüň daş bilýäň. Türkmenistanda olakam bir gürrüň. Öňçe dogrusyny öwreneli, Türkmenistanyň gürrüňine wagt bolsa barar. We-de, sen şeýle buduň üstünde du ediň. Eşhedü we-de, aňyrdan gelýäň, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu diýjek bolýaň. Şu eşhedü diýeňde sen ýygnap urýaň. Näce ýygnaýaň? Şu iki däne barmak ýygnanýar şeýle. Bir başam barmak bilen orta barmak şeýle halka etýärsiň. Şeýle bolsa eşhedü en la ilahe illallah etek gaçyrýaň şonda. Osam şu suratynda şu barmagyň da bar ahim etek degmese gawy. Şu göňde şeýle durýarsyň. Şeýle buduň sen du eşhedü en la ilahe göň galdyrýaň. Illallah da näme? Etek gaçyrýarsyň. O biziň aramyzda şuny hulasa dogry dä diýip berelle-de bar. O dogry dä diýen adamda-da onda kitapda görgür ki, o bendelede. Ýöne gürrüň şuň üstüne haýsy zada fetwa bermeli. Birden birsi kitaplary şuny okypdyrlar, görseň şo kitabyň okaýan zadyny dogry düşünmäpdir görseň. Fykyl Keýdanyda ýazgyly, Eşara etmeklik haram, kimiňki ýalak haram ki ählil hadys diýipdir. Ähli hadisiňki ýalak haram diýipdir. Biz sen sen ähli sünnete görä bolsaň, onda haram bolmaýar. Ähli hadys diýýärler birsiyle baş biziň öz aramyzda-da. Ýaňky häk edende, işara edende barmak bir ýerde duranak. Şu wagt o şeýläk, beýläk, şuny şeýle aýlap durýarlar. Şolaňky ýalak dogry däl diýip. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Fykhy Keýdanyda gelen şo gürrüň. O mundan soňra-da Fykhy Keýdanyň özüne gürrüň bar. Fykhy Keýdanyň kim ýazypdyr, kim şerh beripdir, näpal bolupdyr. Allame Leknewi rahmetullahi aleýh ýalak adamlar Fykhy Keýdanyň şu aýdan kepini gaty gyn görüp, we şu diýipdir, Fykhy Keýdany şuny şeý diýip aýdypdyr, Ýagşy gümän bolmasa men şoňa kafir diýjek diýipdir, Hudaý saklasyn. Fykhy Keýdany şeý diýip aýtýar diýipdir, Eşara şypaly kepleýäş diýipdir. Bir ýagşy gümän, ýagşa ýormak bar, ýoham maňa aýdan zat diýipdir, bu külen dinden çykmak diýen bir gürrüň aýdypdyr. Şo näme diýip, Eşara pygamberden sabyt. Nagadar-ha ahadys bar. Biziň nähili bir hadys bilen işimiz ýok indi. Aňyrda işimiz ýok diýemez, fykhymyz gözlemeli-la. Fykhda sen şu wagt ýaňky ady näme oň? Şerhül Wakaýa, 169-njy sefe, 170-nji sefäni baryp okysaň, şo taýda sarahatan gelýär, Wa kad jaa min ulamaina diýip, biziň ulamalarymyz şuny şeýle-şeýle işaret etmeli diýip, diýip aýtýar. Gapdalyň haşiýesinde-de Allama Leknewi rahmetullahi şony gowy gürrüň etýär we şuň sabytlygyny sabyt etýär. We şu göňde-de kitap bar, Muatta Ymam Muhammet, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýhiň öz kitaby bar, Ymam Azamyň öz şägirdi. Şonda sarahatan Ebu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özünden barahym şo zada barahym istinad etýär, keşi eşara etmeklik bar diýip. We hatda Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhiň bir kitaby bar, oňa Amali diýilýär, şo kitapda-da şu bar diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleýh şol ýaňky Reddül Muhtarda şunusyny gürrüň etýär, we muhakkyk kowul dogrusy näme diýýär? Şu eşara etmeklik diýýär, dogry sünnet şu diýýär. Onsoň şu taýdan barahym şuny, şu sünneti ýerine ýetirmeklik gerek. O bäzende sen görýärsiň-dä, bu diýýär, sen diýýär, eşhedü en la ilahe illallah-da diýýär, sen diýýär, nirde galdyrmalydygyny bilmeýän diýýär, dinden çyksaň çykanmaly diýýär. Men diýdim, sen Behawetdini çagyryp bersin diýdim, ýüregim dogry diýip diýdim. Sen şu barmagyňy galdyraňda seň ýüregiň imanyň da üýtgeýärmi seň şu zada diýdim men. Sen Behawetdini çagyryp bersin, Behawetdin senden habary ýok. O öz jennetiň görüp hi. Sen şony çagyrýarsyň meň ýüregim Alla diýip. Sen şu taýdan bir barmak galdyraňda sen indi näme sen ýüregiň Alladan gaýrydan ýa diýýär. Ýalňyş gep-da. O Japonýada uçýan sürüp kesip ýärler, hiý ýumrukgaja oglanlar. Birinde bir barmagy nirde galdyrmalydygyny bilmän näme, näme ol näme? Uçýan sürjekmi sen näme? Bir däne barmagy galdyrjak, goýjak-da jaýyna, şonda hem işi barmy näme? Ýalňyş gep. Şo sünnete gaýym durmaklyk gerek. Heleýler-de şeýle, erkekler-de şeýle, fark etmeýär. Hem heleýlere sünnet, hem erkeklere sünnet. Şo sünnetden galmaly däl inşallah taala. O fitne bolýar, falan bolýar, falan ýerde galdyrsaň muny marahym saňa kep urýarlar. Eger sen sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň, onda sen kän zatlardan el çekmeli bolýarsyň. Topuňda basyrgy gezmeli bolýarsyň, sakgalyňda bir tüm etmeli bolýarsyň. Başga näme? Ulakara köýnekde gezseň barýaň, biziň mustahabbatyň biri, sen taam meýlise barmajak bolsaň, mowlud hanysyna barmajak bolsaň, dogry hat häkini etdirmejek bolsaň, aýadyň üç gün tutdurjak bolsaň, sen o şerigata görä boljak bolsaň, soň seň başyň kep gürrüň beter kän, bilýäňmi? Oňam şondan soň wagty saňa bir zat diýipdirler saňa indi. Sen sünnete mutabyk boljak bolsaň, bu zatlary Çekmeli bolar. Bu zatlardan gewräňi çekip bolmaz. Hoşa suratynda bu gije kelas wagt tökendi. Allah kabul etsin inşallah. Galan jelese Allah taala ömür berse erteden inşallah üç günlügimiz başlaýar. Otam inşallah geljek hepde şenbe günden biläp başlarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.